Right there, the two, front, two in front of us are. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Ihdinas sıratal müstakim. Elhamdü aleyhim gayri ve lezzâlin amin. Korkan pillam okuýan. Mekdebe giden pillam hemişe korkýan. Motor görsemem korkýan. Jyn barmyşyn diýip korkýan. Salaly görsem korkýan. Tiz tiz ýörüp çapalak gaýtýan. Esgerler ýoldan ötüp gitýär, talyplar ötüp gitýär, esger motorlar soň biler şondan korkýas. Öldürmek üçin ýakynlaşsa, Merdime aýtýan bolýar, billere degilse, urýan bolýar. Görýän düýşümde soň aglaýan. Soň gorkup aglap goýýan basyrganyp. Ýok mälim ýa. Bir sakatlyk bir okutsa şolar okudan ýok hijem okutmaýar. Sapak okutmasa, ders okutmasa bile näme bolar soňra. Hiç okudan ýok. Mane şobuz. Türkmen bolup şerde ýaşýos billerem hemmämize. We doneş az. Biýamide. Bile garyp pullamyz ýok soň mekdebe kiçijik Gyşda bile üşüp kesel bolýas. Lo elem. Aferin. Türkmen türkmen geplemeli. Özem parsy gepinem düşemiz ýok. Mälim ogul deri ýokça soň ders mes hiç zat beren ýok. Çaý per gelen ýok. Bizlere zat beren ýok diýip çaý içip oturýarlar bizlere ot tutýar bir dakgalar. Bizler oturýas. Gelen ýok hiç adam okudan ýok. Mak. Meniň enemem türkmen, atamam türkmen halky bizler. Türkmene ýa näme hiç kim aňlatmýar, düşündirtmeýär. Türkmen bilmeýär, okysyn, bir zat örgensin, bilsin diýip. Şu sowaşda Bizler para gazanmak üçin okumapdyr. Talyplardan öňde 17 ýaşymda esgerlige aldylar meni. Her kimki salany göterer boldy, zorluk bilen göterýärdi, alyp gitýärdi esgerlige. Emma güzeran üçin gitdim men. Maňa aýma maaş berjek diýdi, soň men esgerlige gitdim. Rozgaryma bir mazam alaýyn ýa ekmek alaýyn, ana şu şeýler üçin men esgerlige turdum gitdim. Soň bizler Talybanyň öňünde durduk. Talyplar bilen uruşdyk. Bu sowaşda Gaýyp şunça neper öldi ki, men şo baranymda, aýtjana şu murtça ýanakdy. Aýagyňyz bilen bassaňyz, ýüz däne ölýär. Adamam ana şo kadar öldi. Ýollar ölden doldy. Arabaga el berseňiz üstüňizden haýdýardy. Talyplaryň öldürenem bardyr, motorlar basyp öldürdi. Şonda iýmegi ýok, ýa ekmegi ýok, mazama ýok, iş ýok. Merdimler köp azar gördi. Sonda merdim mecbur oldu gitti Pakistan'a. Çölden gittik daştan. Cezire mi? İller iki gece gündüz yol yürüdük yolda. Sıcaktı, hava ısıtı, harareti havanın ısısı köptü. Çocuğum yolda öldü. Bolduğuna 10 gün 15 gün boluptu da. Yolda öldü, şöyle defin ettik. Soň gaýtdyk. Talyplar gittik zaman pes ýene mülkümize geldik. Watanymyza Afganistana geldik. Bir ýyldan soň Nurýan dogdy Afganistanda. Öz ýanymda men bolam pikir etýänkä biz ketdik. Gitdiň geçilerden şam bolýarsyň. Babam kalmasa okuyacak. Köp okuyar. İnşallah saat gülüm okudar men bile beraber eder senden inşallah sa. Bıçak çelläp galmadym damak galmaz. Men gyzdygyny ýa munça ýylam okysa, inem ýana gyýda otursa, bir zat üýşürse, köp jiger hurum bolan ýüregim düweler, hem öz ýüregi düweler. Men atamyňam, agalarymyň hemmejigiňem kömegini etjek. Käselerini ýygýan, çanak ýoklary ýyg diýse ýygýan, çaý goý diýse goýýan, şu aýdan işini edip oturýan. Okyp bir zat boljakmy? Ama Ogul Huda düwün paraň zory bilen men gadyr etdim. Hemsinde doga etýän. Ama men Allahdan istiýon ki türkmen gyzyna okysa men oňa çok iftihar etýän. Nirde goýduň bäriňi? Türkmenistan Taýhan derrew nirden tapdyň sen türkmen gyzyny? Bir bar eken, bir ýok eken, kadym zamanlar bir mama bar ekeni. Şö diýip agtygynyň eline hine goýup berýor ekeni. Eý, Nurýaň elini gülläp bermäne geldik derler. Bizler Afganistanda türkmenler özlerimiz bu başga milletler ýanak bizlerem bolsak diýip lekin bilen höwesimiz arzuwa ýetmedi. Bizler owal mahajir bolup Pakistan gitdik. Göçdük. Bes bizler şu döwre Talibanyň wagtynda şu jojuklar bilen 45 günde Pakistana piyada bardyk. Ýollarda köp harlyk bilen suwsuz, nansyz Oglan, mama, jojuklar a ýolda ölýordy, ony ýolda gömüp gitýärdik-de ony. On sekiz ýyl bizler Pakistanda ýaşap pes geldik. Her saat, her saat bizler gije uklasagam düýşümizde tüweten, göbek gan daman ýerde. Bizler iki dogan şöp bilen kemala gelen soň şu tablyk bilen biz okuwdan galdyk. Okysak bizler hem soň başga millet hatar bizlerem ta neme edip biljek. Lekin şul okuwyň elinden bizler yza galýarys. Afganistanda hususan hem türkmenler şu bilen köp yzda. Hawa şu bilen hala hazirem okyjak bolsadam türkmenleň çagalary şul öňe barara şoňa bolmak ýok. Lekin her çagany ýa jojuklary ýagşy görseň ony okutmaly ekeni. Biz Alla ýaradan, bizler oňa iman getiren gyz ýa ogul şolam şol Allanyň bendesi. Gyzymyz eger ykdysadymyz ýetişse bu ketdesinde ýa kiçisinde gep ýok onuň. Öz haky hukugyny alsyn doly. Birek gyzy bolsa enemiň ketde şol bakyşda ana boljakdy. Meňem içim kem galýar. Menem oýnajak diýsem enem aýtýar, şul işleri etmän gitme diýýär. Birek ketde gyzy bolmasa onuň bakyşar ýanak zady bolmasa onuň menden başga. Gyzy ýok enemiň soň meňem tokma tokyp hoşuma gelen ýok. Menem mekdep gidip molla boljak bolýan. Hudaň öz elinde etse eder etmese ýok. Zatlary bilseň köp okysaň Hudaň hoşuna tutsa eder. Topyk berip bilmese bolsa men bolup bilmen çäräm ýok. Ýa gije gündiz diýmän halylar tokar, Ilimden bähresiz türkmen halkymyz. Gyz ogluny. goýmaz mekdep okusa, Urar el gep edip okujak diýse. Sekiz ýaşdan baryp alty ýyl oku, Ilimden bahresiz türkmen halkymyz. Men ýaşda mekdep üçin. Gelýän hemelde mekdebe gitme diýse atama ata diýjek. Men mekdep gitjek mekdepden bizada. Mekdebe gitme diýse öýde oturjak, oýlap goýsa bolsa mekdebe. Baharyn gelse oýla öýde oturjak diýeneme çärem bar. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Durun bay bay. Afganistan müddeti öten. Ötene geljek zat ýokdy oňa. Eger bizlerde bir wasaýyl bolsa durarys. Bizlerde wasaýyl hem ýok, hiç zat ýok. Men geljekde bilmeýän. Näme boljagyny bilmeýän.